Ey hayvan! Näme o bäri isän wagtyň elki derýal parkmy? Soň sapar duýdurýar. Ýene şu hereketin gaýtalaýsan, gönüň çeker. Dis-moi qui est le plus beau, qui t'a devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez. Laisse-moi rentrer dans ta matrice. Goûter à tes Nağamcan, bular giyce yatağında giyip yatıran pijamalar. Wepa, Pijamalan hili. Ağam sizi görüştürüverin, ben hadi geleyim. tellement je suis bon. Ho başlık. Ediz hany. Ýerdol. Ediz. Başlık, Ediz entega gelen ok. Ýöne, Estýän dost, men wagtymy adyrakda. Bar, klientlaň bolya urup. başlık. Bar ya Ediz nağamcan. gelen soň ýanyma gelsin. Bolya başlık, düşündüm. Razmerler wam? Hawa ağamcan, razmerleň ähli görnüşleri vardır. Başga renkler wamy? Hawa ağam, ba. Görkedaýda. Ine ağam, Nautica brendi Amerikan brendi bolup, bizim dukanymyz bärde resmi diller bolup durýar. Tugolem. En namyňa da gaty ýokumly bolup, haçanna geýeňizde eýningizde ýok, ýaly bolup oturýar. Hany görýin? Ağam, ananan, eger siz muny geýseňiz, gennejem sizi öňküden beter söýýär. He, joňa ýarasa bolýar. Özüm bu komplekt diňe köýnegi de balagam. Balaganmam. Awagam balagam edil köýnegi ýaly. En namyňa rahat ýokumly. Bollar näme bolýar? Salam aleykum. Waleyküm assalam. Ede şulardan gerek. Çağalara ine bärik gelin. En ağam Polo brendinden çağaçyklaryňyz üçin ýöri teşiklemiz bardyr. Bulam ýan gaýtysym ýaly en namyňda gaty ýokumly. Bu ýaly berse dagam çağa eşiklemiz üçin 20 götürüm ardanyçanmadyr. Ondan ine kış üçinem şular ýaly galyň joraplarymyz bar. Arkaýyn bolun, aýaklaryňyzy rahat, ýyljak saklaýa. Bambuk materiallar dawamy. Ha, ine şular ýaly bambuk joraplary diýäňiz. Owo. Şular ýaly çal renkde, klasika bilen, sport eşik bilen giyip bilýäňiz. Ağam inalyň nesip etsin. Biziň kod boksur dukanynda gelip duruň. Nesip bolsa hökma. Sag bolun. Bu ağam innekide hökman çağalarym alyp gelin. Bolýar. Şu çal bilen gara renk saýladyňyz. Owo, şulara moşay. Ha, bollu. 1 2 Ağam ine salam bu da alaykum. dämi? Edi seni başlyk çağırýar. Bu zatlar maňa ber. Bar. Bolýar. Ağamjan başga haýsylaryny alaly. Aha, şulary. Bu görnüşler näil? Bulardan alaýynmy? Başlyk mümkinmi? Eýte näle adam o? Men sana öň näçe gede gaýtdym. Ýeriň taşlap gitme, giýçagy alyp gelme, işiňe ünsü bolýar. Wepa, Ow. men gysgaly gitmeli bolup durun. Şu wagt ejem agry ýagdaýda diýip goňşymyz jaň etdi. Başlygyň ýanyna da adam kän bolýyn. Sen eglenmede arkaýyn gidiber. Başlyga da özüm aýdarym. Sag bollar. Bar sagaman bar. Ey hayvan! Näme aýdylýanlar gara ýer aýdylýar, saňa diýär. Näme o bäri isän wagtyň elki derýal parkmy? Magazynyň içi adamdan nolu, sen bolsan ýerde näme işläp ýörüň belli däl. Soň sapar duýdurýar. Ýene şu hereketin gaýtalaýsan, gönüň çeker. Düşündiňmi? Düşündüm başlyk. Bar ýok bol.